Türkmenistanda ıglan edilen günäge geçişte şu gedek 764 adam tutsaklıktan boşadylar. Emma Türkmen häkimetleri halkara jemgyýetçiliginiň Türkmenistandan boşatmagy soran tanymal bendiýlerin ykbalyny bu gedek ma'lum etmedi. Türkmen medeniýetiniň habar berişi ýaly prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Kadir gijesi münasibetli tutsaklary boşatmak barada karara 29-njy maýda gol çekipdir. Resmi maglumatlara görä günäge geçiş baradaky karar bilen baglylykda ýurdun baş prokuroruna we kanun goraýjy daralaryň ýol başçylaryna günäti geçiren ähli tutsaklaryň tiz wagtda tutsakhanalardan çykyp öz maşgalalaryna gowuşmak üçin degişli çäreleri görmek tapşyrylypdyr. Türkmenistanyň prezidentiniň sözlerine görä günäge geçiş aksiýalaryny geçirmek bilen adamlara öz eden etmişlerine ökünmek, täze durmuşa başlamak we halal zähmet bilen günäsini ýuwmak, hem ýurdun ösüşinden goşan goşmak üçin mümkinçilik döredilýär. Türkmen Döwlet Habarlary Gullugy prezidentiň türmeden goý berilen raýatlaryň işe ýerleşmegi üçin zerur çäreleri görmegi hem häkimetlerden we beýleki ýol başçylardan talap edenligini habar berýär. Ýylyň dowamında birnäçe günäge geçişi yglan etmek çäresi prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 2006-njy ýylyň aýagynda häkimet başyna geçeli bäri ýylda birnäçe gedek bayramçylyklaryň öňü tirasynda geçirilýär. Prezidentiň türmeden goý berilen tutsaklary işe ýerleşdirmek talaby hem her günäge geçişde öňe sürilýär. Emma öňkü bendiýleriň sözlerine görä olar iňen seýrek ýagdaýda işe ýerleşmegi başarýarlar. Tersine öňkü tutsaklary polisiýanyň gözegçiliginde saklanýarlar we dürli kemsitmelere sebäp edilýärler. Türkmen hökümeti odalky tutsaklaryň işe ýerleşdirilişi olaryň näçesiniň soň işsizlik sebäpli gaýtadan jinaýata baş goşýanlygy barada maglumatlary çap etmeýär. Türkmenistanda yglan edilen günäge geçişlerde türmelerden çykýan bendiýleriň sanawlary we atlary hem köpçülige ma'lum edilmeýär. Günäge geçişlerde türmeden boşadylýan raýatlaryň sany hem ýyl-ýyldan azalýar. 2002-nji ýylyň Gadir gijesine gabat yglan edilen günäge geçişde 16 000den gowrak tutsak azatlyga çykan bolsa 2017-nji ýylda Gadir gijesine gabat yglan edilen günäge geçişde türmeden çykanlaryň sany 1029 adama, 2018-nji ýylda 611 adama çenli azalypdy. Şol bir wagtda halkara uramalary Türkmenistanda siýasy sebäplere görä tutsak edilenleriň günäge geçişlerde köplenç goý berilmeýänligine önsi çekerler. Halkara uramalarynyň türkmen türmelerinde gereksiz ýeten tutsaklaryň ýöredýän sanawlarynyň düzümi hem gitdigi çartýar. Üstesine käbir siýasy tutsaklaryň tutsaklyk möhlet artdyrylýar. Ýa-ni ýakynda Gulgeldi Ananýadowyň tutsaklyk möhletiniň uzaldylandygy köpçülige ma'lum boldy. Olary diri görkezin kampaniýasy tanymal türkmen dissidenti Aşgabatda 1995-nji ýylyň 16-njy iýulynda bolan protestleriň guramaçylarynyň biri Gulgeldi Ananýadowyň 2019-njy ýylyň 1-nji ýarymynda Hadaryň kenaryndaky Garabogaz Odalky Bektaş şäherine sürgün edilenligini habar berdi. Ananýadow 2008-nji ýylyň Tomsonda Norwegiýadan bozgunlukdan Türkmenistana dolanyp baranda köşedäki öýlerinde tutsak edilipdi we oktýabrda Türkmenistanyň ýokary sudy tarapyndan serhetden bekanun geçmekde günäli tapylyp 11 ýyl azatlykdan mahrum edilipdi. 22-nji maýda Birleşen Ştatlaryň 5 senatory Türkmenistanyň prezidentiniň adyna hat ýazyp Gulgeldi Ananýadowyň boşadylmagyna çagyrdy. Şol günüň özünde halkara guramalary Türkmenistanda tutsak edilen ady belli aktivist Gaspar Matalayewy boşatmagy talap edip çykyş etdiler. 22-nji maýda Türkmenistanyň Birleşen Ştatlardaky elçixanasynyň öňünde Gaspar Matalayewyň azad edilmegine çagyryş bilen piket geçirildi. Halkara aktivistleri Türkmen häkimetleriniň halkara guramalarynyň çagyryşlaryna jogap bermeýänligini we dialogdan ýüz öwürýänligini aýdarlar. New Yorkdaky aksiýanyň gatnaşyjylary elçixanadan hiç kim çykman soň 100den gowrak adamyň gol çeken petisiýasyny elçixananyň girilgesinde goýup resmiýlere ýetirmeli boldular. Türkmenistan adam başyna iň köp tutsak düşýän ýurtlaryň biri hasaplanýar. Birleşen Ştatlaryň türme siýasaty inisiatiwasy toparynyň maglumatyna görä, Türkmenistan ýylatynyň jan başyna düşýän tutsaklarynyň sany boýunça dünýäniň 170 ýurdunyň arasynda Birleşen Ştatlardan soň ikinji ýerde durýar. 2016-njy ýyla degişli maglumata görä, Türkmenistanda her 100 000 adama 583 tutsak düşýär. Türkmenistanyň türmeleri aýlygyň şertleri we tutsaklaryň gynamalara sebäp edilmegi bilen hem tanalýar.